Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-nyň ýeke ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almaýan mahaly Aşgabatda koronavirus alamatly ketelçilik bilen keselleýänler we ýokunç keseller hassahanasynda näsaglar köpelýär. Indi bu ketelçilik pozitiv netije görkezen raýatlaryň maşgala agdalarynyň tas ählisine ýaýraýar. Bu habarlaryň fonunda paýtagtda 1-nji sentýabrdan giň gerimli karantin çäreleriniň güýje girdiljektigi barada ilat arasynda gürrüňler ýaýraýar. Bu aralykda geçen hepde Daşowdan Aşgabada gelen otluda COVID-19 resmi namalary bolmadyk. Onlarça ýolawçy bir gije gündizläp susuz we naharsyz saklandy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Adynyň efirde atlandyrylmadylygyny soran bir saglyk işäriniň habarçymyza gürrüň bermegine göre test edilende pozitiv netije görkezen raýatlaryň daş töweregindäki adamlarda COVID-19 ketelçiligi köpelýär. Indi virus bu raýatlaryň beýleki maşgala agdalaryna hem ýaýraýar. Olar tutuş maşgala bolup ketelleýärler. Bu ýagdaýa 11-nji saglyk öýüne değişli elitni jaýlaryň ýaşaýjylarynyň köpüsinde synlasa bolýar. Indi tiz kömek ulow çagyrlanda diňe näsaga däl, eýse onuň bilen bir jaýda ýaşaýan beýleki raýatlary hem test edilýär diýip Agdalýan saglyk öýüniň işgäri şeýle ýagdaýlara paýtagtyň 8-nji, 9-njy we 10-njy saglyk öýlerine değişli etrapçylarda hem duş gelse bolýandygyny belleýär. Şeýle de habarçymyz Aşgabatyň ýokunç keseller hassahanasyna ýerleşdirilýän näsaglaryň köpelip başlandygyny hem aýdýar. Soňky 2 hepdäçenli bu keselhanada näsaglar üçin epesli ýer bardy. Ýöne häzirki wagt bu keselhana koronavirus bilen keselleýän näsaglardan dolup başlady diýip bu ýerde işleýän saglyk işgärleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Adatlyň baýdylanlar barada Agdalýan saglyk öýlerinden we paýtagtyň ýokunç keseller hassahanasynyň goşmaça maglumat almak synanşyklary netije bermedi. Bu aralykda habarçymyz şu günler paýtagtda 1-nji sentýabrdan giň gerimli karantin çäreleriniň güýje girdiljekdigi barada ilat arasynda gürrüňleriň ýaýraýandygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä bu barada häkimetler tarapyndan resmi maglumat berilmeýär. Ýöne döwlet edarelerinde işleýän büdjet işgärleriniň ençemesi bu barada edara ýolbaşçylary derejesinde gürrüň edilýändigini, şol bir wagtda anyk bir zadyň ýokdugyny aýdýarlar. Bu habarlaryň arasynda paýtagtly gruply maşgalalar sentyabr aýynda geçirmegi planlaşdyran toý tomgu çärelerini awgust aýyna süýşürmäge çalyşýarlar. Olar toy mekanlarında we restoranlarda boş yer tapmaga synanşýarlar. Habarçymyz bu ýagdaýyň toy mekanlaryň we restoranlaryň narhlarynyň ýokarlanmagyna getirendigini hem belleýär. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistanyň çäginde koronavirusyň ýokdugyny tekrarlap gelýärler. Ýöne Adatlyň habarçylary gyş faslynda bir neme köşeşen koronavirus alamatly keselçiligiň şu ýylyň maý aýynyň ahirlerine gaýtadan güýçlenip başlandygy barada habar berip gelýärler. Olar ýurdun dürli sebetlerinde koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelendigi barada maglumat berýärler. Bu maglumatlaryň arasynda Türkmen häkimetleri şu ýylyň aprel aýynda ýeňilleşdirilen hereket çäklendirmelerini gaýtadan güýje girdip keseliň ýaýramagyna garşy putolandyrylan ähtiýaçlyk çärelerine şolsanda maska giymek rejimine gözegçiligi güýçlendirdiler. Munyň bilen bir wagtda ýurdun bir sebetinden beýleki bir sebetine sapar etmek isleýän raýatlardan talap edilýän resmi namalaryň görüm giňeldildi we olar almak düzgünleri çylşyrymlaşdyryldy. Olaryň arasynda COVID-19 negativ test netijesi, ýaşaýyş jaý dolandyryş edarasyndan alynan resmi nama, iş sapar bilen barýandygy barada kepilnama ýaly dokumentler bar. Bu aralykda paýtagtdaky habarçymyz geçen hepde Daşowdan Aşgabada gelen otluda COVID-19 resmi namalary bolmadyk. Onlarça ýolagçynyň saklanandygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň wagzalynda saklanan ýolagçylar bir gije gündizläp test netijeleri anyklanýança susuz we naharsyz otlynyň bir wagonunda saklandy. Ýolagçylar öz ýanlary bilen getiren azyk önümler bilen oňmaly boldular. Ýolagçylarda koronavirus testini geçirdiler. Test netijesi pozitiv bolan ýolagçylary ketelhana ýerleşdirdiler. Galanlaryny goýberdiler diýip wakadan habarlar
adly bir ýolagçy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýolagçylar bir sebitden beýleki sebite sapar etmek üçin zerur bolan resmi namalaryň köplenç diňe resmi iş sapary bilen sapar edýänlere berilýändigi sebäpli olary almagyň kyndygyny aýdýarlar. Şol sebäpli ýolagçylaryň sözlerine görä, paýtagtdaky dürli hususy firmalarda ýa-da guruluşyklarda resmi namasyz işlemäge gelýän raýatlar otly prowadniklerine para berip otla münýärler. İşsizlikden kösenýän güzöran eklemäge synanşan adamlar alaşsyz otly prowadniklerine para berip Aşgabatda aşmagy we bu ýerde işläp gadanç etmäge synanşýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip pena diýilip tutulmagyny soran daşowly ýolagçy aýtdy. Adatlyk bu aýdylanlar barada Aşgabatyň demir ýol wagzalyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi.